Biri ýaş ýigit, beýlekisi ýaşajyk oglan bolmaly. Şo wagtky ýaş ýigit hormatly Berdimyrat agamyz. Ýaşajyk oglan bolsa biziň Beglimiz bolmaly. Iki dostuň aýra düşeli bäri ýarym asyr wagt geçipdir. Görşüňiz ýaly, biziň şu toýumyzda köne dostlar biri-biri bilen tapyşdylar. Hawa, söz sizdendir Berdimyrat aga. Köp sag boluň, sag boluň. Gün geldigiçe adamlaryň gylyk-häsiýeti özgerýär. Ýyllar köne däp-dessury. Üýtgedýär. Men öz obama gaýdyp gelenime şat. Seredip otursam bu ýerde köp özgeriş bar. Gowy ýaşamagymyza ýardam etjek zatlary biziň gartaşan elimizden kabul etmegiňizi ýüregimden arzuw edýän. Söýgi näzik zatdyr. Ony aýawly saklaň. Bagtly ýaşaň balalarym. Baýjuma diýip ýetişýär. Biz Begli bilen hoşlaşanymyzda ol bäş ýaşlyja çagady. Geliň bulary ösdürip, kemala getiren ene-atalaryň saglygyny içeliň. Gadyrly dostlar, gadyrly myhmanlar, biziň şu günki şatlygymyza şatlanýanyňyz üçin men sizden köp minnetdar. Indi bolsa dostum Berdimyradyň saz çalmagyny soraýan. Hawa, hawa Berdimyrat aga, çalaweriň, çalaweriň. Men şu gün şeýle gaýgyly sazy çalmaly däldim welin, çalaýdym-da. Bu meň geçmişim bilen baglanyşykly. Ber, men muny şondan bäri saklap ýörün. Çagalyk ýyllarym. Meň ýaşlygym ak saýada geçdi. Gijelerine asmandaky patyraşýan ýyldyzlar tüýnükden jyýyklaşyp, kakamyň dutarynyň hoş owazyna bendi bolýan ýalydylar. Meniň çagalyk ýyllarym. Sen misli obamyň depesindäki dury asman ýaly päkizediň. Aly meýdandan öwüsýän salgym ýaly elýetmezdiň. Urug-tirelerden, agzalylykdan, haram işlerden bihabardyň. Hany indi meniň o ýaşlygym? Haçan senden jyda boldum? Men muny saňa getirdim, Maralym. Söýgimizi berk sakla. Berdimyrat, öweý enem göwnänok. Zeleli ýok. Ikimiziň ýolumyz, aý-günümiz Dem alyşymyzam bir. Diňe tirämiz başga. Indi biz näderkäk? Guş ganatsyz ýaşap bilmez. Adam umytsyz. Hemmesi düzeler, Maralym. dikip boldum. Henizem gelenok. Bu günem gara bermezmikä? Bihaýa! Dur bakaly, seni satyp mazalyja gönünerin. Al oglum çaý iç. Birine gargajak bolsaň oglum bagşy bolsun diýäýmeli eken. Näme üçin eje? Wah, bir gitseň gaýdyp köwlenmelidir öýdemok. Elmydama ýat illerde sergezdan bolup ýörsüň. Seň uzyn boýuňa meňem guwanasym gelýär balam. Mähriňden bir ganaýyn balam. Eje, seň aýdymyň il-günüň göwnüni göterýär. Düşünýän balam, hemmesine düşünýän, daşyňdan guwanyp ýörün. Ýöne ynha, ýekeje düýämiz bar bol, şonam ýatagyna getirer ýaly adam. Ýa, eje, senem-aý. Hälem bar düýäňi gaýtaryp gelýärsiň bolmaýamy? Berdimyrat jan, saňa näme boldy balam, ýüzüň ýaman salyk görünýäle. Bu göwnüňe eje. Ýok, göwnüme däl, näme boldy? Bilemok. Eje men köp obalarda boldum. Hawa. Toý mejlislerde dutar çaldym, aýdym aýtdym. Emma şu sapa deňiç maňa seň Gully kemsidenler ýadyma düşenok. Eý Allajan! Tireleriň arasyndaky köpden bäri gelýän agzalalygyň ody saňa-da ýeten ogşýa balam. Ýöne kep onda däl. Ynha biziňem baýlaryňky ýaly agyp-dönüp ýören goýunlarymyz, düýelerimiz bolsady. Eý ogul diýip seljerip durmazdylar. Beýik baýlar üçin egmi, gulmy parhy ýok-da. Hawa balam, baýlar üçin esasy zat pul. Eje, näme üçin garyplar dutar mowadyny Altyn puluňkydan eý görýä. Wah, men näbileýin, balam. Çünki dutar, olaň gamly göwnüni şat edýä. Yşga düşen ýüreklere teselli berýä. Olara ganat berýä. Hany şu dutary ber. Maral, salam. Gorkýarsyňmy? Ýok-la. Maral! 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 Oho! Eline saglyk täze eken-ow. Bel, hany, bu tapgany saňa kim tikdi? Maral. Şeýlemi? Gör nähili oňat dakýa, a? Hany sen aýt, dutar çalmany öwrendiňmi? Ýok. O näme üçin? Özüm öwretjek diýip öwreden aga. Şeýlemi? Öwreden diýen bolsam hökman öwrederin. Indi sen ho diýýän görýäňmi? Şony gaýtaryp bilermiň? Oňa gaýtararyn aga. Berekella, baranyny gaýtar diýibräk. Aýlan! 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 Dur diýýän! Gaçma! Aýlan! Bararys. Men gorkýan Berdimyrat. Göwnüme bolmasa men Ujyt gaýadan aşaklygyna gaýdyberjek ýaly bolup dur. Aýdýaňmy? Öten agşam düýş görüpdirin. Menem siziň tiräňizmişim diýýän. Eşidýäňmi? Kakamam razyçylyk berdimi? Hawa, kakamam. Öweý enem bolsa, meni ak maýa mindirip goýberýä. Senem maňa bagt hakda aýdym aýdyp berýäň. Indi näme borka? Ak maýa-da bolar, bagt hakynda aýdymam bolar, Maral. Berdimyrat! Maral. Men Maral gitmeli. Waý-eý! Hawa. Bu ýerde daýym toý edýär. Ertir içinde ýola düşmeli. Özüň gowy bilýänsiň, Berdimyrat. Maral, sen gam çekme. Men gaýdyp geldigim, seni alyp gaçaryn, hökman alyp gaçaryn. Wah, Berdimyrat, göwnüme bolmasa menden Akmaýa arany açyp, Uçutgaýa ýakynlaşýan ýaly. Ýok, ýok. Sen näme ynanmajak bolýaňmy? Men tiz gelerin. Men seni hiç kime bermen. Öz gyzym ýaly ekläp sakladym, kemala getirdim. Indi maňa hiç kim gulak asmajak bolýar. Başladyň-ow, ýene şol bir kölegiňi tutduň-ow, men saňa bes et diýýän. Oduňyz bilen girip, külüňiz bilen çykdym. Indi bir söz aýdyp bolmazmy? Indi besdir, sabyr käsäm dolandyr. Et diýenimi etmeseň, soň ökünersiň. Onsoňam şu garyplykdan irmediňmi? Gyzyňy baý ogluna berseň, tükeniksiz zadyň eýesi bolarsyň. Bizem adam ýaly ýaşarys. Berdimyradyň näme kemi bar? Aheý, seniň şol ykmandan kime gerekmiş? Uýawer kakasy, adynam tutma. Meň ýeke gyzym bar. Berdimyrat bolsa salyhatly gyzymy zyňjamazdy. Arman ol biziň tirämizden däldi. Ýogsam-a. Hum, ol bir ýeňil bolupdyr-da. Baş şol biziň tirämizdenem eken-dä. Goşlaryny towy ýüklämeli. Il-gün näme diýer, Ýewleri bagşy diýer, utanjymdan ýere girjek. Akylyňa aýlana gör, kakasy! Kim bilen guda boljak bolýaň? Ýeke gyzyň bagtdan ýatyrjakmy? saňa şu çelik ýamanlygyň bardyr diýemok. Ýöne baýyň ogly iki sapar öýlenen gyzymyzyň deň-duşam däl. Onsoňam men Berkel baýyň gapysynda 12 ýyllap patrakçylyk etdim, men oňa gaty belet ahyry. Wiý! Onuň ýaly bolsa gaty bol. Baý bilen garyndaş bolsaň hemmeleriň gözi gider. Maral jan ýag iýip ýüpek geýer. Baý gyzymyzyň bahasyny ýetirer. Eý Alla! Men nätsemkäm? Guşda ganat bar, umyt ýok. Meň umydym bar. Men garaşaryn. Diýseňem-ä Berdimyrat sypaýy ýigitdir-le. Pelek işidir-dä. Maral! Maral sen aglaýaňmy? Ýok, Begiljan, aglamok. Göneje gelipdir welin, o näme üçin eglendikä? Ýa bir zat bolaýdymyka? Salam aleýkum Zanetjik. Aleýk salam gel öwez Begiljan. Zanetjik Berdimyrat aga gelmedimi? Heniz-ä gelenok. Haçan geljek? Bu närse geler-dä, näme? O näme üçin sürüje gelmedi? Wah, ony goýbermediler oglum. Daýysynyň goňşy obasynda baý toý tutýamyş. Ony şoňa çagyrdylar. Berdimyratlyk işiň bardy, balam. O maňa dutar çalmany öwretjek diýýär-dä. Bir aý geçsem ol gelenok. Wah. Oň özem bärik gaýtjak bolup düzýä weli, goýberenoklar-da, gyzym. Oň gidenine bir aý bolanyny sen nirden bilýäň? Maňa Maral aýtdy. Hä. Begiljan tur hany oglum. Al gyzym saňa tüýjük bereýin al. Dutar öwretjek diýen bolsa öwreder oglum. Hemmäňiz toýa geleweriňle how! Berkelbaý toý edýändirle how! Aýt bagşy sazandalar how! Biliňiz berk guşaweriňle how! Çarşenbe gün toý bolýandyrla how! Toý üç gije gündizläp dowam etjekdir. Toýa hemmäňiz geleweriňle how! Salowmaleýkim Bekmel baý. Geçiň oturyň. Toýuň gutly bolsun. Sag boluň. Baýyň toýuna meňzänok. Heý, ýeke düýedenem bir gelnanja bor ogşýar. Hawa. Alladan bidin çöp başy gymyldamaz. Hemmesi Allaň işidir. Ýok, öweý enesiniň işi. Sen bagtly ekeniň, Maral. Menen bolsam gowy bordy. Garaýt, o tüki baýyň ogly telpegam näme? Gowy sen nasyň atda otursanaý. Şeýtana sapak beren heleýdir. Wah, biçäre Maral. Maral! Gitme, Maral! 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 Men seň goňşy obada düşlänini eşidip yzyňdan geldim. Aýak çekene Berdimyrat. Gel ikimiz dostlarça gepleşeli. Baýlaň toýuna barmagy halamaýanyňy bilýän. Emma seni toýa çagyrýan baý däl-de öz garamaýak dostlaň, biz. Gaty köp adam ýygnanypdyr. Uzak ýerlerden bagşy-sazandalar gelipdir. Sen olara biziň bagşynyň aýdym aýdyşyny görkez. Sen amatly wagt geldiň, Jepbar. Ýok, baýyň toýy mensizem geçer-le. Öýden çykanyma bir aýdanam köpräk wagt boldy. Ejemiň gözi ýoldadyr. Ýok, başarjak däl dost. Berdimyrat. Eger-de sen häzir meň bilen gitmeseň, yzyňdan çakylykçy geler. Ýa-da senem indi ýetjek derejäňe ýetip, baýlardan çakylyk bolmasa gitmeýän bagşylardan bolaýdyňmy? Ýa Allaň-ow, Jepbar! Bagyşlamaýaryn. Ertir gel. Seň hatyraň üçin gidýän, Jepbar, dur! Berdimyrat bagşy gelýär! Hoş gördük bagşy ýigit, hoş geldiňiz. Geçiberiň. Toýuňyzam gutly bolsun. Sag boluň. Biçäre ýüregim awýar. Eşitdiňmi aglaýşyny? Eý, munda eý hossar ýokmyka-aý? Bar, bolanda näme? Onda näme beýtdir eken? Näme ata utananoklarmyka? Eý, tanamaz beterem edýärler. Bular baý ahyry. Bolanda näme? Gyzam adam ahyry. Näme, baý bolanda edeňi edip ýörmelimi? Aý, Akly jan, janyňy ýakma. Bu bolýan işlere ikimiz akyl ýetirip bilmeris. Iň gowusy ýör bagşy diňläli. Ýör. Kepilinde bozan ýarym birnäçe säheri. Apak goýalym maraly. Indi adamlar bir çenem bolaýdy öýdýän. Gaýdybersegem boljak. Ömrüň uzak bolsun oglum ähli märekäniň ýüreginden turduň. Mämmetmyrat, meň ýatar wagtym boldy. Bagşa bir hal serpaý ber. Bolýa baý aga. Seniň aýdym aýdyşyňa baýyň göwni ýetdi. Menem hezil edip diňledim. Ine bol seň serpaýyňy al. Hemme bagşylardan üstün çykdyň, berekella. Sag boluň. Aziz agam, bu size menden sowgat bolsun. Alla bagtyňy açyk etsin oglum. Goç-goç ogluň bolsun. Döwletiň artsyn. Baý aga ýaman husydow. Ýekeje haly berdi. Şeýle bagşapar kalamadyr. Ata wara ýükçi göhertýän pallap ýördi welin, gelniň ýanyna ýetmän bir ýerde uklap galaýmasyn Diýmek, Berkelbaý nahar tarhana birlik edipdir. Men toý etsem, gymmat halat-serpaý bolmaz. Ýöne meň toýum şagalaňly geçer. Sen bu toýuň nämesini halamadyň? Men halamok diýemok. Ýöne gepiň gelşine görä aýdaýdym-da. A-a, şeý diýsene. Sen alsyň Jepbar. Bu ýerde şatyň ysam ýok. Hany aýdyp ber Sähet. Bilesiň gelýärmi? Ho toý tutulýan öýüň gapdalyna baryp dymsaň, baryny bilersiň. Her adamyň ykbaly maňlaýyna ýazylandyr. Ol ýazgydan gaçyp gutuljak ýeriň ýokdur, oglum. O biçäräniňem ýazgydy şeýledir-dä. Artyk aga, näme üçin Allatagala şular ýaly adalatsyzlygy görmeýärkä? Oňa ähli zat aýandyr. Ähli zat Allanyň emri bilen bolýandyr. O biçäräň Allaň öňünde näme etmişi bardyka? Men etmişi bar diýemok. Onda näme sebäpden ony ýazgarýarkaň? Men Allaň ýerinde bolsam şular ýaly zalymlaryň läşini şagyrlara şam ederdim-de gyzlara öz halaňyza baryň diýerdim. Heý-de bir jübsüz ýer üçin bir maşgalanyň bagtyny ýatyraýmak bolarmy? Berkelbaý ýarym daban ýerem sypdyrmaz. Ine onsoň olaň kiseleri galňaberýär. Ynha meniň ýaly ýeňiýoluklar bolsa, Garyplyk zerarly öýlenip bilmän ýörler. Atawyň bolsa üç aýaly bar. Hä, Sähet jan, ahyry ýürejiňi döküp diýindiň-ow. Zyýany ýok, gam çekme. Wagty ýok, saňa-da gelin tapylar. Aýu gelin, açsana. Maral, açsana. Ýaňky bagşyň hoş owazy bar eken. Şoňa ýaly sowgat beräýsem diýýän. Wiý. Näme bolman? Gelinimiz sowgat berip diýerin. Getir men gowşuraýyn. Sag bol. Berdimyrat, ene gelinimizden sowgat. Bu ne? Ah, bagtym. Meň Maralymyň gelni boldumy? Ah. Görüň, bakyň, keç peleňniň işini, işini, işini. Keç bolansoň ketjalyna baş goýdy. Maral hiç bakmady kowmy gyşyna. Kesik-kesik ýaralarga duw eýle, duw eýle, ak ýar eý. Gülýe artyk idi ýürdün melekdi, melekdi, pelekdi. Şol melege gulum ýetdi pelekden. Tenim deşik deşik boldy inekden, inekden. Gam bermäge, jan çykmaga ýüz goýdy, ýüz goýdy, ah ýar-eý. Karar etdik bile barsak ikili, ikili, ikili. Bir ýapragyna batdy ýükümiz. Jellu bereýin dedi, Pelek ýükümi. Men ölermen seni bu dara galybilmen, galybilmeý ah Maraly. Berdimyrat! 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 Adamlar, siz meni ýazdyrmaň. Şerigatyň ýolundan çykanym men bilýän. Maňa beýle gyýyp seretmäň. Ýöne meň razyçylygym alman satmaklygam şerigatdan çykmaklyk ahyry. Men Atawy ýigrenýän. Ine meň göwün berenim. Maňa rehimiňiz gelsin. Maňa kömek ediň. Adamlar. Meni ýazgarmaň. Ataw. Tursana, mahluk. Berdimyrat meni alyp gitdi. Berdimyrat. Ah, sen bihaýa gyrnak biýhä! Berkelbaýyň adyny şek getirmäge neneň het edip bildiň? Bak, sesiňi neçüýsiz. Ýogsam damagyňy tersine çalaryn. It-tonaý! Bolýa. Neçüýsiz. Görer. Men ogluny öldürin, öldürin şohany. Ataw, Ah, öldürin. Gurmaçylyk edip gala almarsyň. Seresap bol. Birden toýumyz ýasa dönäýmesin. O biziň tohumymyzy asrap getirdi. Men olaryň ikisi bilenem mazaly hasaplaşaryn. Olaryň ikisinem dünýä inmedik ýaly ederin. Bolýa-da, kaka. Häý, Berkelibaý işi ýöne goýmaz. Baý gelýär. Ýuwaş. Bu görlüp-eşdilmedik zat, ýöne men bulaň günäsini geçýän. Gorkmasynlar-da gidibersinler, bulara barmagyny batyrjak adam bolmaz. Indi meň aýym-günüm ýaşdy. Hany meniň aýym-günüm? Ýa-da bu giň jahandaky bet işlere, adalatsyzlyga, gözýaşlara seredesiň gelenokmy? Garyplara kim arka durar? Kim? Aýtsana, Asman! Indi biz nädip ýaşamaly? Nädip? Nädip? Öldürmişem Perhada heý. Saldy yşgyň dilbera Janu jigerim oda heý. Wada-biga geçdi ömrüm, Zaýa berdim bady heý. Ahy köp, efgany köp, Bir köýe aşyk bolmuşam. elinde alyp göterdi. Ol dutary gaty oňat çalýar. Makul bilseňiz siziň adyňyzdan men dutary oňa bermekçi. Gaty gowy, gaty gowy begli. Dutary oňa siz öz eliňizle gowşursaňyz has oňat bordy. Oglum. Bu dutar köp gowgalary başyndan geçirendir. Agyda aglap, şatlykda saýran dutar. Goý indiden beýläk bu dutaryň kirişlerinde söýgi mukamy ýaňlansyn. Goý indi bu dutar toýda çalynsyn. Al oglum. Sag bol atam. A indi bolsa şatlanyň.